Günlerde bir gün bir garip pukara ýaşaýan bir aýal hatda çagalar naharlamana da pul almandyr. Şonda ol beýik Alla ýüzlenip kömek hukmynda sorap bir radio stansiýa jaňadypdyr. On kömegini diňläp oturan bir Hudaýa ananmaýan baý adam, ateist adam. Ol aýalyň üstünden gülmek maksady bilen ol aýal nerede ýaşaýanyny anyklaýar da kömekçisini çağırýar. Kömekçisine de bir maşgalaň bir aýlyk iýip biljek kurşuny, bir naharny, produktyny almagy tapşyrýar. Ona kömekçisi ýanky heme produktyn alan soň ýolbaşyň ýanyna gelýärdi, soraýar kime bermeli, kime ýollamaly. Onda ýolbaşy adam şol aýala şol produktlar akydyp bermegini aýtýar. Şeýle de kim uratdyka bu sowgatlary, näde nygmatlar diýip soranyna şeytan uratdy diýip jogap bermegini tapşyrýar. Kömekçi diýilşi ýaly hemme zatlar eltýär, ýanky garyp ýaşaýan gençäň ýanyna barýar, hemme zatlar gowşurýar. Bu aýal begenjinden ağlap, ýanky bizi gujaklap minnetdarlygyny bildirýär. Şonda o soraýar, bu giden zatlaň näde nygmatlaň kimiň uradany bilesiňiz diýelen akmy diýip soranyna ol aýal ýok. Ony maňa bilmek hökman närsädi beýik Alla buýurýan wagty şeytan hem boyun egendir diýip akylly jogap berýär.